Salowmaleýkim agam. Waleýkim. Agam. Şu Balmyrat bagşy dämi agam sen? Edil özi tanadyň körpe. Biraz bokurdaklar dümew degjek bolup. Örüň aýagy bor agamjan biz seni bar maşgalamyz bolup diňleýän agamjan. Biz seni üýşüp diňleýäs diskleňi sypdyrman alýas. Men bar seni göreýin diýip gördüm agam. Sag bol, sag bol. Golaýda toý etjek bolýan. Munuň bir owa hyzmat edäýseň. Ofise bar mesele ýok. Agam ofisleşip durmaly şu taýda gürleşäýeli görüşdik ha indi. Jigim. Men bara toýa barsam öz stilim bar. O dogrudyr bardyr owa. Jaý toý edýärler. Owa. Şo jaýyň üstüne çykyp aýdýan men aýdymy. Gowy. Şu maşyn toý bolýar mysal üçin. Maşynyň şo täze maşynyň üstüne çykyp aýdýan. Ýok, agamjan jaý maşyn onýa uly toý däl meňki. Men köne bir sünnet toýlaý agam. Sünnet toý. Jigim men onýa kiçi toýlara gidemok, düşündiňmi? Ýok. Bar zatlaň söwdaňy et sen. Agam gürleşeli-ä. Ýok, ýok, gidem. Eý, boldy.